Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Döwrümüziň ustaatlarynyň ömrü hem dörüjülük hakynda söhbet açýan ömrümiň bir günatly gepleşigimiziň ilkinji sany siziň bilen. Gepleşiň birinji sanynyň mehmany döwürde şahyrymyz Anam Muhammed Kirşenow. Anam Muhammed awlan ýad etmek üçin meşhur Akepler studiýasy bilen birlikde Tejenine tarap ýola düşdik. Uzak ýola çykylanda awtobularyň edaty ýagyna suwuna teretmeli bolýar. Mena elmidama dünýä meşhur ýokarhylly Petra Kanada ýaglaryny uýamtaň arkaýyn Oval Allah tamanca barali. Şahir ağada soğuttu köpmünde şol yağlardan 5-10 litre alıp barayan. Biraz yar otudıra eken onu da töküttü şıgıradi bollu. Allah'ın şifa versin. Bizim yorumda açık etsin. Tamanca barali. Siz meni korkutjak bolmaň. Çekineyin haçana açın. Men köp derýan suwun içen. Özi yanıp özi öçen. Men bir çak korkurdan geçen. Siz meni korkutjak bolmaň. Siz meni korkutjak bolmaň. Ağ çekmedim ahydary. Kän ýasdandym soğuk gary. Men köp etdim namys ary. Budurmuşda bolly bary. Siz meni korkutjak bolmaň. Siz meni korkutjak bolmaň. Entek ýanymy bermedim. Namarda gujak germedim. Öň ýetene el vermedim. Men diňe ölüp görmedim. Siz meni korkutjak bolmaň. Ene de meşhur Akepler bilen Tejen şäherine geldik. Anam Muhammed Kirşenowlaryň öýlerine mehmançylyga. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Merhaba. Anam Muhammed ağa. Tüwelem. Hoş gördük. Adam yalňyz däl aslynda. Bir nazar aýlaşan gerek. Agzada bir gün asgynlap ýüküni paýlaşan gerek. Gördüňe dost haly harap. Kesesinden durmak garap. Ýok hökmanläl arak şerap bir gelip çaýlaşan gerek. Durmuşdur. Daralsa demi biri var, biri bir emi. Adamzat bir çiğ demen göwnüne jaýlaşan gerek. Ah, beparhym ýüzi sowuk. Bolsa da bir ittek kowup. Bir-biriň ýasyny sowup, toýuny toýlaşan gerek. Bir ýerlerde akdan atar, bir ýerlerde şapak batar. Bize mehr mülakatdan köňüller maýlaşan gerek. Ýoldalar ýoly öwrilýär. Soň sağa soly öwrilýär. Barbyr gelýär öwlýär. Oturup oýlaşan gerek. Anam Muhammed ağa, ömrümiň bir güni atly gepleşiň ilkinji mehmany siz. Has dogry bu gepleşik ilkinji sizde mehmançylykda. Yani okuyucular, dinleyijiler, tomaşaçylar gatken gadyplanýarlar. Sebäbi internet ulgamynyň üstünden sizin goşgulagyňyzy halka ýetirip durýarlar. Alyp barjylar okap, produktdan peýdalanam. Alyp barjy kardeşleriň hemmetiniň adyndan gyzgyn salam ýolladylar. Anam Muhammed Kirşenow bilen ýadga barýan edem. Şonuň salamlaryny ýetirýär. Aýta bolun diýen. Şahyrçylyga haçan başladyňyz? İlkinji ýadan goşgyňyz ýadyňda düşýär. 3-nji, 4-nji klasda bir sözhan bolýardym. Ha, tuwelem. Ha, o. Ýolaşyň diýişýärdi. Annakka, mannakka. Menem düşdüm ýannakka diýip bir nime var türkmeniň. Şoň ýer goşgular da bar. Ha. Ol ýanky rifma bolsa bardyr ýöne. Dördaşa goşgyndan soň gatsoň. Ikaşa bar ýeňil. Näme diýsen diýip oturman. Ýok dördaşa da bar. Kyn. Çeklarym kyn. Gaty kösenmeli bolýan. Bir gün nädem bolsaň bir hepde ýazan, köpde ýazan, bir ay ýazan. Haçan goşgyn diýnäňde ýanky bar ýeten azabyň bar. Kösençliň bir ýüregiň giňip göberýär sebä ogudan bolýar. Ýa-da klassik. Ya klasik. Ma başgarak bilmedi. Menin dör iki aşa goşgy. Baş aşa.
Başar. Birinci tetr bilen üçüncü tetr kapylaşmaly. Birinci bilen ikinci bilen hem dördüncü kapylaşmaly. Değil mi? En kıyınam şol Tim da. koşun. Gul tüşön ýalan Owadan bolýar. gul. Owadan bolýar. Başyply olar bular okandy görendi terjimeden. Oo. Onu bularam döwrüm. Oo. Ay kaşy. Oo. Düşünün Oo, düşündüm. ikinci, dördüncü. Oo. Ben ana koşky. Oo. Ol yeňille. Ya ana koşky bolmaýar. Ha. Siz öňüz tejende dogrulyňyzmy? Ha o. Näçinji ýylda? 1961. 61. Epesli var mı? Ýok, ýaş bolmaýan. Gaýty güni. 10 Ağustos. Özüň maşgalada näçe dogan? Ay 10 kutabım var. Tuğulama. Yani durmuş tabi. Ha. Bir kıyılamaz, bir yok, lirak. Yani kullu gidip börke bir ay koşup geçmeke çağır dip bir inimi yok. Ha. Allah rahmet. Yani 6 ay var, bolonda bir ila bolonda bir inim yok oluyor. Durmuş tabi, durmuş. Muday beriyana muday, alyana muday. Siz özüňiz gaýty ýokary okujagyny tamamladyňyz? Min mara. Palit. Ha, tuğulama. Hunaryňyz? Kurur. Guruluşçy. Öz oglumyzdan işlediňizmi? Pramyslenip näme dip bir orçady bolar. Ha. Yok. Öz oglumyzdan işlemedin. Redaksiýalarda işlediňiz. Min çapkany urun. çapkany. Çapkany. 16-15 ýaşyndan başladym ýa-da çapkany. Kakam para getirip döktü çapkany. Tuğulama. Onu 7-nji klas okap ýörkem, 7-8-nji klasdanam bilemek sizin döwrüňizde barmy? 8-nji klas, 10-nji klas. O 8-nji klasda dol däl orta bilim dip tamamlanýar. Bilim, biri. Ondan sonra men 10-nji klas okajakdym men. Ha. Ay, ölümün hüvüs edip baramak yönü. Ulil 10 bilim al ya, benim 10 bilim al men. Ha. Ondan, ay bilemek. Öyle oldu, böyle oldu. Bak sen moğolum, seni men ettim mi? Ondan meni var ya 8-nji klasda mektepten boşatmaly. Boşatmada da ol traktörleri bejerýän. Hem bir traktörleri sürýän. Men niýetin traktör sürýän, niýetin men traktör bejeren. Ay muna dinde ýankydan çykdym. 8-nji klasy. Näme bolýar göz berýär. Oýnam näme? Howatlar näme de bardy. Akşamkym ýaşlar mektebi dip bardy. Akşam saat 7-8'e barýan, okuyan. Bir tapawdy 11 klas bilimleri ýatyr. Onun da 11. Onu şoňa gittim. Bir ýyl geçensiň, bir ýyl geçen aýçym. Bir ýollaşmam bir menim girdimde. Yani 11 klas demetdim. Şol arakda ýa-da çapkana kakym ýerleşdirdi ýa-ni. Ay çapkana diýen agyr rek. Agyr. Bir linia tip bir stanok bardy. Aňyrdan magazin ile muňa harp gelýär. Onuň gelýär, sen yazma çakyrsyň, klawiş ýaly. Ýazan, onuň gelýärde kurşun uluk. Şonu näme almaly, ýamaşkan alyp gidýär. Ay çale nämeli getdim, ismi kurşun pürtçe bol näme üçin. Aýa şeýtdim, käne işledim. Ay onuň ulany adam näme ulany? Meni Leningradda urupdylar. 2 ýyl. Oku hem bilim al hem ýa-da stanoklu öwrenip bir mehanik näme dip bir. Şurada bir kelim ettim. Ay ondan sonra ýa-da diýenme bir bilim alaýyn ýokary bilim. Şondan mera ýa-da ýokary bilimden barmy? Maňa hiç şeýle. Şonu alanmam ýa. Nimiç? Ay şo diploma almalymış diýip ýokary bilim bolmalymış diýip. Alanmam hiç men maňa wara peýdasy ullakan. On peýdasy edilen namda ýa-ni. Maňa hiç ýyl dahyl. O zat bolmakda. Häzem bir ýerlerde çaňlap ýatyr. Ay şo gat kagazy diýip okulýar da döwürler. Anam Muhammed ağa o tejen toprağına gelip tejen deryasynyň boýununa
tanka çayını içmesek bolmaz diýäňiz. Häzir onu meşhur Akepler studiýasy bilen Tejen derýasynyň boýunda söhbetleşýärmi dowam edýär. Ay tejenim mergenjon bereketli toprak. Bereket toprak. Mene tejenin diýeni var ören. Hiç etrafa hiç neme däl bolu. Her kim dogduk tepe. Hakyky. Dost, gazmat ayak astyňy. Düzler ýoluňy tersine. Baş dostsuňmy, aş dostsuňmy, sinamal etme versin. Güller ötür, ay aylanar. Geçen iyide aylanmaýar. Kär saylanar, yar saylanar. Dost diýenim saylanmaýar. Kıyın ödüm bilen yekmek, galmakka musta dolanna. Dostun bolsa dogonun dek, dostun dek bolsa dogonun. Sırdaşsız kıssam egnin sen, akbalım has arsaragan, içini döksün, egitsen yüzün sürtüp dost kursoğuna. Yeke yol yortmak yaman kıyın. Yola uzak, külpödömken, sen hicem bolma tamakin deyip şepem ülpödümken. Yürekdöş dostla dönöyün. Yalanından Allah soğusun. Dost, kıyın münne belli. Yöne, muni, sinatmasın qoqsi. Ine mehriban tomoşaçylar, ömrümüň bir günatly gepleşigimizde döwürde şahyrymyz Ana Muhammed Kirşenif bilen Tejen derýasynyň boýundan atýarys. Ana Muhammed ağa söhbetimiz dowam edibereli. Tejen derýasynyň boýunda. Öz garşydaşlaryma diýen bir goşguýyňyz bar. Meni gorkujak bolmaň. Goşgulaňyz öz durmuşuňyzdanmy? Bir gile stil. Bu stil ütköşige ýa. Men şoň üçin ýagdaýda her geljek stilde bar. Etatanam başaşy diýär. Sinan görýän. Aha. Bolsa bolsa koyan bolmazda yertipsin görýär. Yak yertip görýär. Göwnüňe değermese ýalan goşguňa diýen goýberýär, ýak goýberýär. Yertmaganda yakýan şonu. Has goýberýär. Yertsen ýene köpelmi. Yertmaly. Gowdam yertmaly. Elbette eslenlik goşgular. Mergen özüň dün bolmaly goşgu. Ýene köze goşgu bolýan bar. Şoň içinde men bar. Men onu söýýän bir goşgu bar. Men onu söýýän. Onu söýýän bolsa da onu söýýäňde bil. Manyň bir diýe gelýär. Dostum. Ana Muhammed. Bunu söýme. Gowdal bir. Yeni bir gidi, ay, umum senyadan 10 san, 5 san yakanır. Senem yakar, koy. Yok. Yansam özüm yan. Köydüm özüm köyyen. Men onu söýýän. Ödnemen. Yürekden gelmek. Ay, onu sen ya Allah. Yüreğiniz ağrıyamı? Ağrıya? Ağrıyamı? Ağrıya. Söylem. Yürek ne için ağrıya? Bağ olun sana. Yürek nem üçün ağrıya. Yeni onu bu gursogum dar bolan saň ağrıyandır. Yalňyl çagy gam ussalar yar bolan saň ağrıyandır. Derdim diýsem dosta garap, oňaýdy ol başyn arap. Yüz gözünden ýagýan sırap, gar bolan saň ağrıyandır. Çilim tüssesini dögünüp, ýaşlykda göwni dögülüp, bir ýadylyp, bir dögülüp, har bolan saň ağrıyandır. Ähli zady jana dözüp, üstünden geçirýär südüp, käte birji ıssy söze dar bolan saň ağrıyandır. Yatıp ýaşandan biýgelen ýakşydyr örtürüp ölen.
minnet çekmek namus bilen ar bolansaň agyrýanlar. Darygma kardeş, darygma. Giň ol, gynama arryňy. Bilýäňa, ýok zat agyrmaz. Bar bolansaň agyrýanlar. Goşgulaňyň hemmesi ýa-ni öldürmüşüňizde bolup geçen wakalar esasyndan. Ýokman. Diýmek şol goşgularyň süňgünde siziň ykbaryňyz bar. Bir başlyk. Kıyılam, kakta yadan goşkulma. Kıyılam, oğulam, ağtıklam, yadan goşkulanma. Onun içine aylanyan, dolanyan sen var. O kıyılma yazan kıyılma. Men var. Men ne düşünüyorum ya. Men son ölüm goşkulum düşünüyorum. Men şahir bolmaýar. Ya siz şahir. Siz diýäsiňiz men özüm okap berer. Sen şunu var yani men. Sen okap berin için şu goşkulun nemesine aýdym tarihini. Aýdybamýaram o. Guran gazetede olarda da geçenlerlerin var. Şunu var etek gazete hiç yer çıkanak kompütere çıkanak hiç adam çıkanak. İnsan goşkulum. Şu goşkulum var. Bir hil bol ýönem gat kösen. Goşkul bolanmam däler ýöne. Şu ne yazdım şu goşkul? Sabret dostum. Kardeş, koy darıkma, katı katılma. Sabret, hemme zat gül ýaly bolar. Bu dünýäni alyp bolmaz gasymňa. Sabret, hemme zat gül ýaly bolar. Gylýar käbir iş oňarman, uyolýar käbir iş oňarman. Her bolýa. Ziýany ýok, owarram. Sabret. Hemme zat gül ýaly bolar. Ýok, gerek dälimni abyrda. Munuň üçin bolmaz biz ýagyrda. Bu durmuşyň sahawaty sabyrdyr. Sabret. Hemme zat gül ýaly bolar. Oglanjyk däl, kim diýsin howluk. Tuğdanamız bir çak gidipdir soğulup. Şükrana adamın niyeti oğluk. Sabret. Hemme zat gül ýaly bolar. Bilmersmi tapıp hemmäň hey ugrun. Bolmazmy yekelep hemmäň hey ugun. Sabır gerek bide bugün Eyyub'un. Sabret. Hemme zat gül ýaly bolar. Wajib bide anam hem halal yemek, arasda yaşamak, täkide giymek, sabır diýmek dostum, kanagat diýmek, sabret, hemme zat gül ýaly bolar. Bä, Mahtum atamyz diýär, Eyyub bolmadyň sabırda diýär. Eyyub, men kän hikaýasyny, başlyklarym kän köp hikaýany terjime etdim. Eyyub bakda. Her millet. Kedret Eyyub diýär adyna. Şuňgur bir diýär şuňgur jamra yaramaz bir aýal boldy. Bir diýär eýtdir. Ey tuz yaraman kesellep ýatypdyr. Sabr edýän eken, sabr. Şu nimetmen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine de Kedret Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerine de sabr bir musulman bedeýän o häsiýetlerin bir diýip aýdylýar da. Men bir hikaýasyny dünýä edebiyatda işleýäkak. Bir Arap yazjysynyň Eyyub bakda goýan hikaýasyny okap gördüm men. Onu var. Türkmençe geçirdik. Dünýä edebiyatda ýalňyş menden bardyr. Şunu da var şuratlarla. Şu Dünýä Edebiýaty jurnalyna işlärňizde daşary ýurtlaryň ýazyjy şahirleriniň ören köp eserlerini siz terjime edip çap ettirdiňiz. Şol jurnalyna çykdy. Olaň arasynda Ýapon ýazyjylary bar. Näçe ýyllar işlediňiz terjimesi bolup?
tercümecim değil mi? Bölüm müdür oldum. Bölüm müdür bolňa. 4 sene tercümesi vardı. Aha. Ben bölüm müdür deyip oturmalar. Ha. O da kendi olur demek. Zavun işledik. Ha. Zavun işlemek diyen mi? Zavun işlemekten vaktimiz var ya. Çoğatlı ne bileyim yürüme koyun etmeli. Ha. Ben etmesem kim eder? Oh. Bir. Ne için edecek? Yaz, tercüme et. Ama şahir hükmüne tercüme etmek yaman kıyın. Ha. Edebiyatı gidiyor mu? Oh. Öyle koşkulun mu? Oh. Onu kasıp var ya. Ha. O da yükeliyorsun. Ol öykeli. O da yükeliyor. Hmm. Onun koşkun tasarruf yankı tercümanı öğren olun. O tercümeçin elinden çıkışya. Oh. Bunu etmeli, yazmalı. Kendi koşku yazın. Tercüme edenler. Oh. Kerim ağam atkan tercümeler var Rasulullah zatından beýle Kerim ağa. Kerim ağa diyecek kolyalar da. Oh. Öden dostları, ayın onun mes, onun memnun. Kerim ağa yazan romanı yok. Ha. Yok. Kerim Ağa'da romanı yok. Berdinlerde var roman, var Karaca, ne dedi, bu dedi. Geri gömdel. Hükman mı? Ol şahir ayadıcı değil Ben mi? sonra benim roman yazayım. Ola roman yazdır, benim roman yazayım. Yok. Kerim Ağa dediğin koşkular var. Kerim Ağa'nın tercümeler var. Tercümeler var. Oh. Petefin var şu anda. Şandor petefin. Erkek dek bolgun yok, burjak dek bolmagun, akbalın elinäk oyuncak dek bolmagun, akbal itinin sesi täsir etmedi, mertlere boyun egme takdira, kaddyňdyk dep mert ýöre. Ay men pikir eden şu terjimeti originaldan has gowy eşdilýän diýenler. Aklyny owadan bolýan diýen. Kerim Ağa şahir da, romanistler. Ha, şahir. Onun näme? Şandor petefin ýa-da katı öyle kokşakır. Kerim Ağa sonu oynamağa saylap alan näl. Sol tetefin koşkuları yüreğine Junk bolmasa tercüme etmeýär. Häzir öz galamdaşlaryňyz bilen gatnaşyp gaklaýaňyzmy? Ara gatnaşyrak diýmesen, men tejen olu ahal ya o Balkan ya Lebat daşyrakmy? Ha. Men biraz yarawsam da. No, gidip kimse ne kitse ota. Öldürüm gelelok. Öldürüm gelelok. Söyleme. Ya şahirlere ne maslahat berýäňiz? Yine de köpelişi boşaşa koşku yazmak. Boşaşa koşku yazmak. Şonu men aydanım onun için ne olur? Gördün mü? Onun için var. Ne olur? Aytdın diýmedin. Men aytmak. Koyun boşaşa yazmaň. Başarsa yazın. Başarsaňyz. Başaracak bolun. Başkaça olayar. Şahirliğin başkaça olur. Koşkulun başkaça olur. Fiilok hormatyň başka olur. Tomoşaçylara ýatda diýen şol Şahir ağaň boşaşa koşkular diýeni 4 bent koşku bolsa, şolaryň ikincisi hem de dördüncü tetirleri ödara kapeleşýär. Birinci tetir bilen üçüncü tetir kapeleşmeýär. Başarsaňyz başaşa ýadyň diýeni birinci tetir bilen üçüncü tetir kapeleşýär, ikinci tetir bilen dördüncü tetir kapeleşýär. Bu en gowna jaýy, ýöne en kynam. Durmuşyňyzda en kyn prototyplaryňyz hakynda näme aýdyp bilersiňiz Şahir ağa? Men ölçäge oturum 60'tan geçipdir ne kowja. Bu ýa 60 ýaşaň derrek be. Ýa 60 ýaşaýtdyr diýen. Ýöne azatda lakin 6 ýaşam. Görýän kültür. Kendi eken. Kakam aýtdyma. Kakam 11-12 çağan atasy. Kynçylyk. Edasym ejemagam düşýär. Günne baş pişdir.
Ödem ma görgür. Bu meşe uğraydı. Meş. Matı meşe deyin diýsen gel barıp yakarıp meşe ettirme. Ondan bir ullu kon kamizam diýerler biz. Paky. Ay 2 günden una şişirdi. Mat her gün öňüne tabak koyup ýok. Kakymdan başlap, içimden başlap 10 sany menim İngiliz hokmunda, sağlam İngiliz. Kakım edi. Yankı iyiyet. Dini şimşek şakırtı söyleyeni. Takır takır. Bir geplesin, kakım var, gönlümü aylar, gönlümü ağlarda oluyor. Birinden dem çıkmaz. İnnan o gıyık, kuak. Kakım pakır. Indi ýadyr çağalar iyi saylaýar diýen. Onu yiyecekler. Ama sorularım arttınız mı? Köpelli. Şimdi bizim nimettir. Nama biraz karı yasmı ya. Ya nimet yasmı. İyi misin? Ay bunu yiyey. Bunu mu yiyecekler? Bunu yiyey. Tapsan yersin daha bunu. Ben de diyen de olur mu? Kıyımsızlık kendin olur. Doğru mu? Haysi verin sana. Çağalaňyzdan döredijiligi höwet edýäni barmy? Baýa şükür ýok. Hudaýa şükür. Şahirlik ýalgyndan başlanýar ekenliýe Kerim ağa bolan ömürleri, durmuşlary gowdur diýmek şahir bolýanlar diýjek bolýarmy? Koy olur. Başgulgamda bolsunlar. Durmuş bilen oldular. Şahir diýen adam var. Şahir diýen adam bir adam. Men düşündümde. Her kim bir hil düşünýän bolmagy mümkin. Men soňra diýen neme görme. Ma go olmasa o. Kıyın şahir söylüyor. Ne şu goşgyňa gow bolup dur şahir ağa diýip çörek berýän ýok diýen okaýarlardy. Ýok. Umuman sunugat diýilýänler bir pul üçin däl döwürde önübesiňiz däsiz. Sunugat diýilýänler pul satylmaýan döwürde. Ýok. Sunugat diýilýänler diýdiňizde şahirçilik, umuman goşgy diýilýänler ýüregiňden çykmasa bolanok diýip. O ýüregiňizden çykýa, ýazýaňyz okyjylar gowurup okya, şeýdip ne şahiriň ady ömürlük edebiýat taryhynda galmalylar. Yani şahirçilik diýerler. Şahirçilik, men şahir diýenim gatyken şuma. Gatyken. Şonu wara. Ya özüne diýsek gelişiklik bor. Şonu sin berýän bolsa da. Edebi tanqidçiler bolsa. Şahirmi? Şahir sözünün iň baş harfini ulany däýdiler. Ýöne şahir. Onun içine gelinim, ayalım, oğlanım, istedendim, oğlum, bulum. Yani men şahir. Son men şahirden däliňi şu, ýanky diýenimiz, sine diýen oldu. Son men şahir diýen adamdan neme aýry köpüsi ýok bolar. Doğru? Neme? Baş harfini. Neme diýip baş harftan ýazarlar. Käbirler. Hasatlary. Başlasın bulara şahir falan bolupdyr. Ýok, men ölmem. Neme diýerim? Şeýtse gowur diýen, maňa da gowur. Men şahir boljak diýip bolup bolanok. Ýanky men şahir diýenken ýani baş harpyny uletäýär. Men kinem soňra tapat ýok. Men ulu goýaýsam parsynlar. Ýekije kişide. Ýekije ulu goýmaly bolýar. Bilem. Onu sin. Men goýsam bolmaz. Men goýur özüm. Men ul şahir ul ýene şu. Ýa-ni ilere goýýar. Ýok, aýyrmaly şu. Ul harp aýyrmaly. Goý Halk kesitlesin, edebiýat tanqidçiler gerek. Häzir tuğulamyň internet ulgamynda şahir gatken,
Size getirýärler mi goşgularını derňäp beriň, görüp beriň diýip şahyrlar. Aýy, maňa tejenle gelen oklar. Tejenle gelen oklar. Tejenle goşgy ýaryny şuna goýdun. Siz öýüňi tejenle bolup tejen hakynda goşguýňy diýok. Täsini. Täsin. Öýüňi tejen derýäň boýundan otur. Menim berin şu soru. Aha. Täsini. Özüm hayran. Öýüňem hayran. Evet, bir batyr. Şeýlemi? Aňardan gelýänler. Ha. Tejen nerýän bip menersinler ýarym saat ýatyp çay içençek. Oo. Niýetim ýok. Ýazjak bolup ýatyp bolanokda. Bolanyp. Kâbîgam, kâbîncalyk, derya akyp barýa akyp. Durmaz daýanyp diýinjalyp, derya akyp barýa akyp. Gözüni dikip ümdüdüne, öýdün atar gumdüdüne. Kim ayak ýuwar, kim ýüzüni, derya akyp barýa akyp. Bilmez ol munyň parhyny. Ah, ol akardy wagyryn. Aýla pelegiň çarhyny, derya akyp barýa akyp. Gelerler güzer boýuna, suw içmek üçin doýuna. Ganryp gurdum goýunum, derya akyp barýa akyp. Bugün giýji iri bilen ertirlere bir güne güwe bolup dirilige derya akyp barýa akyp. Gursoň odarsa hötte gelip bilmez suw elbetde. Otur kenarda sinetde, derya akyp barýa akyp. Gider, iyide akylma ýok. Ahmyr bilen bakylma ýok. Büdüreme ýok, ýykylma ýok, derya akyp barýa akyp. Göýe meňdeşlik bar ýaly bolşunny wagt bilen derýanyň hemişe göwüni bir ýaly derya akyp barýa akyp. Bir mahallar edebiyat we sunat gazetinde şeýler makala okapdym. Şahir köpçüliginde şagyr gytçylygy diýip. Bar şunu. Ha. Şu bolaysa ýaman boldy. Ha. Onun var. Bir tankit bir erwet tankit etýärler ho. Ha. Edýärler. Oo. Kara bilen ýaz. Gazetlerde. Oo. Palanyň goşgyna palany ay goşgy bolmun. Ay utanok gamyn ýar goşgy ýer. Şo gerek. Menem köpüni ýazmam goýardym. Biz adamly söýüp hakda goşgulymma. Oo. Şonu men utanok ýerler. Diýenler. Aýt koý diýsin. Oo. Koý diýseler diýbersinler. Edebiyat oğurlaryna näil garaýardylar. Hiç bilmem. Açık. Bana. Ha. Oğurlar var. Ha. Öň elbet. Öň elbetde. Yaňyan bir çaýlykda men goşgyny ýazyp, goşgyny oğurlap goýarlar. Goşak ýazyp bolan şahirde ýazdy. Ondan wara nime soruyor? Bir ýaşlak gelinmi näme? Ay goşgy net ýazýan diýerler. Ha. Ýanka. Ayet adyny aýtajak bolýan diliň uzuna da başla. Çepten sağa ediydim. Çepten sağa diýeti. Çepten. Lepleler çepten sağa. On ne ýazmalyň goňgoruň oňartdyrmy? Ha, oňartdyr. Şap çepten ýazýardy. Çepten sağa diýip. Çepten sağa ýazýar. Men we sen. Men bir ataş. Sen warsa suw. Men toprak bolsam sen asman. Gel meni öçür ýa-da ýuw. Bolanok depemden basman. Bir teşne men. Senem çeşme. Sen bir bäwül. Menem şeýda. Köp saýrasam rakyp eşder. İkimede däl bir peýda. Men bir gyş. Sen ýazy bakar. Sen husna bay, amen geda. Sen akyllanýarsyň barha. Men aklymdan düşýän jyda. Men jogda, sen fergin howa,
Bimar men sensin dermanım. Men benni sen hükmüravan, garaşyan adıl permana. Men bir umid, sen bir vusal. Sayyadım men, sen sülgünüm. Gör, bağrıma öyüp durgan, az sen yanaklan gülgünü. Men ileri, senem gayrı, men pervana, sen bir aşık. Bolşumda mene hayran, durşunu tapma karşılık. Şahir ağa, kalamını deyip olsun. Sadece koş. Sadece koşku, yani sade sözler bilen nokot koyulan koşku. Sağ ol. Kurbanlar ididifin bir koşku var, hiç düşünüp bilmeyen yere. Hiç gepimde bir yere gelen yok, ben onu da diye. Mene planla söyleyen, ol başka da söyleye diye. Kur'an'da da dedi o. Edidip de. İn sonunda da diye, bolmazak bolmadı ki, mene onu söyleyen, oğlum men söyleye diye. Men arpa suwunu köýýän. Ola nime on gözle tokların arpası, amin söyleyen yön arpası olun diye. Canına sağ olsun. Özünü de var. Kurbanlar idif dağı bilen 70 yaşıncı yılla yoğullu siz görüşü bilenlersiniz ha? Şol Aşgabatda parkın uğrunda nemede oka oturumu gördüm. 14 14 yaşında oluyor da. ya 14 yaşında. Ya 14 yaşında. Onu gördük de. Yine Kerim Ağa bilen Kerim Ağa'nın bayı. O şeynikte çay içip oturduk. Berdine Ağa bilen. Berdine de çok olan yaman kıyım. Söyle. Diyeyim. Bayram ciddi. Kovşak. Bayram ciddi bilen kân otur. Anım Muhammed Ağa beren gıdıklık gurumluğun için köp sağ olun. Körpecelerim tuğulama ötüp yetişik geliyorlar. Canlar sağ olsun. Özüňe da badan bolsun. Ömrümün bir günü atlı gepleşemeden ilkinci mihmany. Siz bolluňuz. Az dogry gepleşik siz de birinci mihmançylykda boldy. Canlar sağ olsun. Özüňe da badan bolsun. Galamyňy diýip bolsun.